Ýerden dursun artsyn. Toýuna gyz oturar. Her haçan gojaň ýok, toýa geldik biz bu ojaga. Diýlerler. Duna. Deri beterden näme? Toý bir gowy zat. Ere, otur da bir aý. Hem bir otur da bir aý diýen men tost etjek. Ýa-da, kutlu oldu. Uzak ýaşadym. Bagşy aýdym aýtdy, menem aýdym aýdaryn diýýär. Hemme hüňňüli näde bolandy aýdymlar, bilýäňmi? Ýöne baýa aýdanda gowy bolýar. Ýa bir öz sesiňe özüň guwanýaň, aýdymçym kazal diýip, diýemok. Bilýäňmi? Onuň käde ýok özüm öýde aýdym aýdýan-a gygyryp. Bärde, bärde diýen ses bar. Meň aýdym diňlemäne geldim galyp ah zanawerden aşyryp obaňa bolar dola ol. Ogul oglan näme aýdym diňläsiňiz geldim diýdim. Ýok sen gaý ol Amakanyň eşegi gitdi şo diýdim galyp geldim. Aýdym saz berilmese bolanok. Biziň obamyzda bir bagşy bar. Bagşy bar aýdym aýt diýende keýpim ýok diýýär. Joşy bilen bar joşgun ýok. Üzümiň şerabyndan berýärsiň, aýt-da indi doganjyň diýdi-de, ýagdaý ýok ýa. Sungat-da, ony aralygy tapmaly-da, kyn-da. Onsoň bir gün bir bagşyny alyp barýas, ol obadan ol oba markete uçup barýas, ýetişdirmeli-dä bagşyny ony. Markete uçup barýas, bagşy asgyrdy, protezi gaçdy. Aý, telefony gaçdy, äýnegi gaçdy, ýanynda şeýdi, hoja ýuwaşyrak sür, bagşy dökülip barýar diýýär. Ýa meňem grupbam bar, ýöne grupbam gelip ýetişmedi. Grupbaň ady Gümpsam. Bire bar, toýa çagyranda uly tekst hereket ta diýseňiz gelýär. Toýa 15 ýyl baka gelip ýetişýär. Bire toýa gurlaşjak bolsaň bir iki aý öňçe gurlaşmak gerek däl. Ta diýseňiz 15 ýyl baka jaň etseňiz gelip ýetişýär. Ýöne bu grupbam gelip ýetişmedi, özüm geldim. Janyňyz sag bolsun, ömrüň uzak bolsun ogullar. Şular üýşmeleňde hoja oýna oýnada gaýtda aýdym bilen näme işiň bar? Aýdym aýdan kişi bolýan a. Aýdym aýdanda hemme adamlar iýip içmeden goýup nirede aýt diýýär. Priýatno he. Nirede aýt diýýän. Ýa aňyrda ýatyp iýip içmeden goýup ýene-de. Adamlar sag boluň hormatyňyza men ýadadym diýdim ýok öwrenýän çaga. Aýdymlar berilmeli bolanok. Aýdymlar berilmeli bolanok. Men bar Ýaş wagtym aýdym aýdýardym, ýöne çagaçyklar gyzamyk diýse meni çagyrýardylar. Gyzamyk diýende çagaň başy ujuna dutar çalynýar, ha diýle aýdym aýdylanokdy, men bir gezek aýdym aýtdym ha. Bir arakdan, bir şarapdan bir Hindistana tutduryp ugradym-da gygyryp bar-a. Çagaçyk diňlenäýdi-ow, eje, gyzam aýyrdy, ýöne şu daýy haçan turýar-aý diýýär-ä. Aý, ýöne şemum munda, sungat inçe zat-da, halkyň zady-da. Näme bu? Deme, baş. Am işte var, gyjakçylar ýaman agras adamlar bolýar da. Bagşylar aý köşgünde, bagşy ýanýar da gyjakçy aý maňa näme, menä görmeýär. Bagşylar bir toşka seredýär da gyjakçylar. Agras bolýar da bular. Hiç bilýän nädir. Ýok gyjakçy ýok, ýaman agras da bu. Men bir dostum bar. Diňe bir toşa her oturýar. Gyjak çalýar-da ol. O da baş ýandymy, köýdümi diýýär. Maňa näme, men-ä göni öýe gaýdan-a. Ýanýar, gapdanýar, köşülik diýýär, söýünýär, bagry ýanyp barýar-da. Maňa näme, men-ä pulumy alyp göni gaýdan. Bular agrar adamlar bolýar. Ýa ýüzüň näme, gyjakçyň ýüzi ýaly diýýär. Abi şu diýýär türkmen. Gyjakçyň ýüzi ýaly diýip. Bular ýüzi agrar bolýar. Bir torka ýaly bolsa ediň. Ýa ýüzüme seredip oturýar. Bilemok, oň pikiri näme diýýär. Ýa bularda bar, basylýan ýeri ýok. Ýa duýgy bolmaly. Ülü zawurda sabit diýemem walla. Diňe şol sypdyrman oturmaly-la. Ola bar aýdym zat oňa şeýle sungat-da. Näme ýigitler, näme diýip aýdym aýdyp oturalyň. Bu gün owadan gün, toý güni, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, hemmäňiziň işiňizde Allajan abraý bersin. Hawa, şeýdip oturmak her bir ojaga nesip etsin. Bagşym, ömrüň uzak bolsun. Tamam. Bir aýdym gürrüldetjekmi? Aýdym edýär adam.